وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Wagtiki sizler namaz üçin azan çekip namazyň wagtyny elam etseňiz, şolar namazy we azany maskara tutup oyun hesap ederler. Bu iş şolaryň akylsyz jemaat bolmaklary sebäbindendir. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. Sen ayt ey ehli kitap, siz bizden we biziň ahlagymyzdan we amelimizden hiç taýda aýp bilmeýäňiz, meger Hudaýa iman getirmegimizi aýp bilýäňiz we özümize nazil edilen kitaba iman getirmegimizi we ondan olarky kitaplara iman getirmegimizi aýp bilýäňiz we köpüňizde fasyk bolup imandan haris bolmagyňyz sebäpli. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Sen şolara ayt, aya men sizlere habar bereýinmi? Hudaýyň ýanyna ceza almakda kimin yamandygyny? Ol bir adam yamandyr ki Allah tebarak we taala şoňa lanet aýtypdyr. O şoňa gazap edendir. O şolaryň bäzisini maymun suratda we bäzilerini doňuz suratda edendir. O şolar şeytana ibadet edendirler. Şu taryga ceza gören adamlar derecede yamanrakdyr we nihayetde gumra bolup dogry ýoldan azandyrlar. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. Ve her wagtiki şolar sen huzuruňa gelseler aýdarlar biz iman getirdik diýip we halanike şolar kafir bolup dahyl boldular we kafir bolup da çykyp gitdiler we Allah tebarak we taala olaryň galyplarynda mahfi etýän zatlaryny bilýändir. وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ve siz şolardan köpüsini görersiňiz, olar günaga we zulmga we haram ýemäge çakkan bararlar. Ne beýle yamandyr şolaryň bu etýän işleri. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. Şolaryň ulamalary we abetleri şolaryny men etse bolmaýarmy? Günah kefini aýtmaklaryndan we haram ýemeklerinden. Ne beýle yamandyr şolaryň şu işleri. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُم مَّا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ كُلَّمَا أَوْقَدُوا نَارًا لِلْحَرْبِ أَطْفَأَهَا اللَّهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Yahudiler aýtdylar:
Allah tebarek ve taalaň eli baglydyr. Şolaryň öz elleri bagly bolsun, we şolara lanet bolsun. Aýdan kepler sebäpli. Belki Allah tebarek ve taalaň eli açykdyr. Nihayetde fazl we kerem kändir. Nä tariga istese sarf eder. Sana öz Perwerdigaryňdan nazil edilen Kur'an şolaryň köfsine toğyanyny we küfrüni ziyade eder. We biz şolaryň aralaryna ta kıyamata çelli düşmanlyk, boguz we kinet aldyk. Wagty ki şolar jeň oduny yandyranlaryna Allah tebarek we taala şonu sündirdi. We şolar yerde fesatçylyk edip gezerdiler. Allah tebarek ve taala fesad işetýänleri gowy görmeýändir.